Salam mehriban doganlar. Edilleşler, kadırdan tomoşaçylar. Halkyň ýyly, hakykatyň ýyly, hakyň ýyly. Bütün şu wadaçany çekilen zähmetiň hafylynyň alınmaly ýyly. Kim näme eken bolsa, şonu ormaly ýyly. 2023-nji ýyl. Türkiýedäki propagandaçylaram, yalan propagandaçylaram näme diýe şol 2023-nji ýylda Lozan alalaşygynyň möhleti utarýarmyşyn. Ondan Türkiýeň hemme tarapyndan nevit, gaz, bor, uran, gyzyl tylla, altyn, şolar ýaly zatlar ýöne çugdurylyp durjakmyşyn. Ýaly şolar ýaly fantaziyalar edýär. Biziň döwrümüz häzir. Gynansak da samsyk absurd propagandalaryň üstü bilen bir gezek ulanylyp zyňalýan propagandanyň öňe sürilip halkyň aňyny paraliz etmäge çalşylýan bir döwre biz gabat gelip gynansak. Mehriban doganlar. Täze ýylymyz hemmämide hemmelere düşünme bolsun. Täze ýylyň birinji gün ýalymy diýsem boljak. Indi bugünkü tema geçelim. Bugünkü gün ýalymyzda biz aslında riskin ise boýunça taýýarlaýas. Risk bir yarım saat öň habarlaşdy. Häzir bilenmok nähili täze ýurtda, täze ýerde bolan soň bilenmok nähili ýagdaýlary. Şoň üçin Germaniýada edil häzir bir gijemde. Çünki temamız risk şol öňkü aýdan jenaýatlary, intek aýtmadyk jenaýatlar. Şolaň terdaryň eden jenaýatlarynyň käbir jikmejigini halk köpçüligine ýetirmek isleýär. Ýagny nähili bolýar? Risk terdar haja giden bolan bolup diniň üstünden öz bähbitlerine yetmegiň külkülüne düşdi. Risk hem şoňa gahar edip şu kelle goltukda näme eltýanym bolsa şoň soňy men şol Serdar bilen balanşykly öz şaýat bolan taryhy hakykatlarymy halk köpçüligine ýetireýin, Türkmenim kanalynyň üstünden ýetireýin diýip karar berdi. We bilşiňe ýaly köp zatlary gurrun berdi. Indi şeýle zat bar. Şulayda käbir watandaşlar düşünmeýän zatlar bar. Şoň üçin indi düşünmek islemeýänlere ya düşünüp bilmeýänlere, düşünmäge ukuýby bolmaýanlara men hiç zat diýemok. Olar üçin men wagtymy mitre oturjak gel, saýala oturjak gel. Şoň üçin düşünäjek adamlara men şeýle bir maslahat berdim diýär. Mehriban bolun. Siz hakykatan düşünmeli wagtyňyz näme etmeli? Oýlanmaly. Haýsy hakykat, haýsy ýalan. Şunu seljermek üçin oýlanmaly. Size kelle berler. Oýlanmaly. Gördüňiz wagtyň oýlananyňyzy bilen bolanokmy? O öňkü sebet döwründe telewizorlar bar da elene kakanda ýumruklaňda soň gowy köp başlaýady. Belki siziň nastroýkaňyz ýa türkçesi ayar ýa-da türkmençesi düzüňiz sizi düzmek üçin şolar ýaly bir kakışdyryp, uruşdyryp prodan etmeliler. Şeýdip görüň. Belki bir ýerden bir zatlar iýilişer, düşünürsiňiz. Risk geldi, men risk alýan. Risk hoş geldin. İstesen oturup bilýän, men bir girişe deýin.
Dölde Ondan assalamu soň alaykum biziz halkım. Dölde bir 5 olmaz oturacak sen gelişidi o arkadan rahat. bor taze bol. Minnettar. Sag bol Şu o mikrofonu ýap. Sag bol. Inni risk meydana çykdy bilen guşap hakikatlary aýtmak üçin. Diňe terdaryň jenayetlerini aýtdymy? Ýok. Bu Türkmenistany ykdysady taýdan, syýasy taýdan, medeni taýdan, jemgyýetçilik taýdan hemme tarapdan Türkmenleri Türkmenistany genasida, gyrgynçylyga duçar edýär. Berdimuhammedow bilen haram çüýrük togum bilen manaşykly. Olaň her bir agzasynyň eden jenayetleri şu günlükde ýakynna eden we etjek bolýan indiki planlaryna sen aýtdy ekranna. Risk. Indi şolary ýalaky bir adam, şolary ýalaky biri ullokan töwekkelçilik edip ulan ýani riski ýaly, risk lakamy ýaly, ullokan töwekkelçiligiň, jogapkärçiligiň, howpun astyna girýär. Näme üçin? Halk üçin. Şol adamlar öldürildi, şol adamlaryň namysy basgylandy, şol adamlar bilen izdivas edildi. Şol ýaly jenayetler edildi, hinidem edilipdir. Ýene de ediljek bolýar. Türkmenistany neçe bogjak bolýarlar, gömjek bolýarlar. Zatdyk şolar ýaly duýduruş berýär öňünde. Näme üçin? Gülýäli durmuşy aslynda olam öz keypine teretip ketip bilýär. Tem bolýardyr Ýewropa açkandan soň adam arkaýynçylyk edilip ýöne eden o. Näme üçin edýär şonu? Risk ilki bilen şunu oýlanyň. Risk şolar ýaly töwekkelçiligiň, jogapkärçiligiň aslynda näme üçin girýär we hinidem hakykat üçin göreşýär. Ýa size hakykat gerekkämi? Bolýar. Size hakykat gerekkäl bolsa, hakykat gerek bolan watandaşlarymyz bar. Hakykat gerek bolan, hakykat üçin ýijeňini işleýän adamlar bar. Hakykat üçin biziň bilen egine berýän adamlar bar. Yüzlerce, müňlerçe adamlar bar. Ýöne olary biz YouTube'da, sosial mediada satamyzok, açamyzok, görkezemyzok. Sebebi hakyky göreş. YouTube'da, sosial mediada bolanyk. Bu sosial media, internet, YouTube kanallary, bu göreşiň propaganda, agitasiya, bildirişler bölümi. Yani göreşdäki esasy roly bol oýnanyk. Indi siz özüňiz pikir edip görüň. Bir adamyň ömrü sosial mediada, internetde geçýär. Edýän, taýýarlayan gepleşiklerinden, dagatlaryndan çen tutsa. Adamlar bilen haçan kimin bilen nähili götte çat bolupdyr, kime satypdyr, näme edipdir, provokasiýa edipdir, ganjyklyk edipdir, on edipdir, men edipdir, maşeniklik edipdir. Şu zatlaryň hemmesini jemleýän boly orta näme çykýar? Şol adamyň ýa-da adamlaryň şundan başga hiç zat etmeýänligi çykýar. Gıýbatdan, sokuşlukdan, adam sataşlygyndan, güt berençilikden başga, taşçakçylykdan, kazyollukdan başga hiç zat etmedigi ortaga çykýar. Sebäbi bu zatlar birden bolanyk. Munça gepi üýşürjek bolsaň, munça gepçini, munça kazyoly, munça taşçakçyny, munça zyňynlyny üýşürjek bolsaň, bular bilen bu derejäge gelip gep gıýbat etjek bolsaň, TikTok'da, onna, munna, oň üçin ullukan wagt sarp etmeli. Oň üçin bir näçe ýyllyk sana sen bir etmeli işiň bar. Şoňalaryň netijesini siz häzir ekranlardan görüp oturýarsyňyz. Kimiň näme edeni bar? Indi käbirler aýdyk, sen näme etdiň diýip. Indi YouTube'da ýa-da beýleki sosial mediada bular bu hojaýynlar gyssaýa bulary onuň gyssaýa bolan bular biziň hem indi kelle ortukda ullukan risk alıp işi pellihana görünür ýaly derejäge getiren biziň eňneşlerimiz bar. Bileleşiň Türkmen hereket atly Türkmen oppozisiýa güýçleriniň bileleşiginiň agzalary bar. Aýtdym men, her kimiň öz kaprizi bar.
Her kimin öz bir halayan zady var ýöne diýemez. O sen şu keypden keyip alýan, sen şunu gowurýan, men onu gowurmok diýip o adam bilen biz nemedimiz o. Bir maksatda birleşýär. Bir maksat näme? Halka erkinligi alyp bermek. Halka syýasy hakimiýeti alyp bermek. Şoň üçin men näme diýdim? Türkmenistanyň hemme işlerini urukduramyzdan soň halkyň hakimiýetindäki, halkyň respublikasy boljak Türkmenistanyňky hemme işleri urukduramyzdan soň diýdim. Men aktiv siýasatdan çekilýän idim. Başga näme diýin? Bir derek bular görüpçilik edip, içi yanıp, ay döwlet prezident bolaysa, döwlet premier minister, döwlet minister bolaysa bizi şeyder, bizi ýok. Bu kazyorlar, bu taşşakçılar, bu gepçiler, gıybatçılar men uğravenimden, men garşydaşymdan, men düşmanymam däl, men hiç tadymam bolup bilmeýär. Sebebi bular Allah tarapyn hemme ähli umumy adamzat gymmatlyklarynyň, ağraylarından mahrum edilen mahluklar bolar. Şoň üçin bulan bar edýän zady öz götüni açmak, özüniň kimdigini aýtmak, özüniň kimdigini bildirmek, bir-biriniň götüni açmak, bir-birini satmak. Şu wagtçe kimi näil satypdyr, näil ýalan sözläpdir, kimi ağlapdyr, kimiň pulunu alypdyr, kimi näil çürkäpdir. Şu zatlaryň üstüne açýarlar. Şu gerekmi häzirki pursatda inni sedaýdym. Biz 2023-nji ýyla gadam basdyk. Gıybat gerekmi? Türkmen halkyny gıybat bilen, sokuşluk bilen, bagışlan gütberençilik bilen alyp çykmaly. Ha? Men düşünem okşa zatlara. Käbirleri şolara ýalaka adamlara el çarpyp şolara gyzykýanlar bar, hadi diýenler bar. Jogap bermedin, eýtmedin. Men näme üçin jogap berem? Ha? Türkmen hereket bolmazdan öň hak bileleşigi. Bizde olara ýalaky internetde oturup näçe sagatlar sokuşluk, gıybat, gep, oň arkasyndan gep et, myň arkasyndan gep, olar ýalat ýok bizde. Bu bir iki. Risk meselesine gelýär, men häzir riske söz berjek. Inni biri halk üçin, men üçin näl, men kanalym üçin risk näme üçin şutaýyp geldi? Risk diňe döwlet baýany däl. Men bilen bile bize egine berýän adamlar tanady risk. Bu adamlar risk oýunjak oglan näl? Ol gaty ýokarda işlän, ýokardakylaryň ýanyna işlän soň adam gaty gowy tanaýar. Men ötegeründäki adamlar adam satmaýanyny bildi. Gördü. İş yüzünde gördü bizi. Bir adam tanacak bolsaň, ya bile tabakdaş bolmaly, ya bile ýola çykmaly, ya da işleşip görmeli ýalar. Durmuş tejribesi bolan akyllarlaň aýdýan zat şu. Çet adam tanalýar. Riskem şoň üçin bizim kanalymyzda, bizim aramyzda goşulyp, bizim bilen şol işleri alyp çykmaga, şol işleri etmäge karar verdi, geldi, hoş geldi. Inni bir adam kelle oltupda hakikatlary, göreneşden zatlaryny aýdyp otyr. Şeýlemi? Inni şol Berdimuhammedowlara söwýänler, Berdimuhammedowlara gargaýanlar, Berdimuhammedowlary ýigrenýänler, Berdimuhammedowlary häkimetden ýok etmeli, ýere sokmaly, ýakmaly, asmaly, kesmeli, eýle beýle diýenler. Berdimuhammedowlary ýatdan çykardylar. Riske hüjüm edýärler. Risk nämemişin? Ağlaýamyşyn. Bize ağlapmışyn, ýene birini ağlapmışyn, hemme kişini ağlaýamyşyn. Ni? Risk ören wajyp taryhy hakykatlar, subutnamalary maňa ýetirdi. Menem oly ýetirmeli ýerlere ýetirdim. Inni şu gurrunlary eşitýänden arasynda ay şoň birazjyk bir uzundan bir zat görke döwlet ağa. Men şoň Türkiýeden çykmagyna kömek edeyim. Türkiýeden çykaralan Irak isleýän bolsa şeýdeli beýdeli diýenler boldy. Oň daşyndan sen elingdäki hakykatdan sen elingde şolar ýalaky faktlar baý bolsa, deliller baý bolsa, hani bir kısasyny bize de okla görelik.
Ondan soň sana kömek etmelim, etmeli hem karar bereli diýenler boldy. Men beýle diýmedim. Risk eger yüzleş diýseňiz häzir riske söz berem soň aýtjak. Men riskden talap etmedim. Hiç wagt. Riskin özü karar berip ekrana çykyp YouTube üçün riskin aýdanlatlary aslında bolmalysynyň maňarýanyna. Ine şunem käbirjik mejikler aýtjak diýe men gerek ýok diýsem hem ýok men aýtjak diýe. Özü biler. Ýöne men hiç wagt hiç kime şeýle şert goşmadym. Goşamak. Bizim işleýiş prinsipimiz, istilimiz, formatymyz dälmek boldy. Şu wagt tomaşada oturan adamlaryň arasynda bizim bilen işleşip gören köp ýagdaýy başdan geçiren adamlar var. Sesi veren, suraty veren, videoyu veren, köp materialy veren adamlar var. Ne ses çıktı, ne video çıktı, ne surat çıktı. Guya gaçan ýaly. Bir şeyli işleýär. Bizim üçin biilini guşap halkyň bähwidine göreşmäge çykan adamyň howpsuzlygy himme zatdan ýokarda. Riske ýan geljek bolsa, men kanalym ýapýan. Men üçin kanalym hiç zat däl. Pulum hiç zat däl, olum hiç zat däl, bunam hiç zat däl men üçin. Men riske näme üçin hormat duýan? Men riske näme üçin kömek edýän? Riske näme üçin egin berýän? Kömek edýän diýmeli, egin berýän. Näme üçin? Bar bolan mümkinçiliklerinden peýdalanmaga, özüni howpsuz ýere alyp çykmagyna dadyna kömek etdik, egin berdik. Näme üçin? Sebäbi halkyň hyzmatynda risk. Inni halkyň hyzmatynda bolan adam gollanmaly. Oňa şylta gatylmaly. Bu topar fakt berdi. Şu günem şol faktlaryň käbiriniň jikmejigini siziň dikkatyňyza ýetirýär. Indi men şutaýda riske söz bermeden size aýtjak bir zadym bar. Şu gün risk käbir faktlaryň jikmejigini berenden soňam ýene de riski garalajak bolup, riski awraýdan düşürjek bolup. Serdaryň jenaýatlarynyň üstüni basmaly, Serdar yok, hakiki dälli. Serdaryň tarapdarlarym hakiki dälli. Berdimuhammedowyň taşşakçylarym, kazýollaryň hakiki dälli. Näme üçin? Sebäbi olara garşy bolansoň. Olar jogapkärçiligi we kanunyň öňünde. Şoň üçin inni halkara siyasatda kime yetirilmeli bolsa yetirildi. Eger şu hakykatlaryň jikmejigini faktlaryň A'dan Z diye başından sonuna çenli himme zatlary biz kazýollara bermedik bolsak, kazýollaryň bu zatlardan habary ýok bolsa, riskin elindäki dokumentlerde Türkmen hereketiň alyp barýan syýasy işleriniň nirden nirä ýetenligini bu kazýollar bilmeýän bolsa, kazýollara biz aýtmaýan bolsak, kazýollara hiç ýyly bir eline subutnama, delil hiç zat bermeýän bolsak, onu diýmek bu ýalan bolýarmy? Ýani bir zadyň hakykat bolmasy üçin internetde, sosial mediada, YouTube'da reyting bolmagy üçin biz hemme zady kazýollara bermeli, kazýollaryň eline bermeli. Hawa reyting üçin biz kazýollar bilen işleşmeli. Şumy sosial mediýanyň standardy, bulan goýjak bolýan standardy şu. Kazýollar bilmeýän bolsa, şol işin başynda kazýollar ýok bolsa, diýmek ol işden, o göreşden. Şolaň bähwidi birinji planyň bolmaly, halkyň bähwidi bolmaly. Şolaň diýeni hakykat bolmaly. Şolaň diýeni hakykat. Ol göze dürtülip durulan hakykat däl. Inha şolar ýalaky size garşy, siziň kelleňizi, aňyňyzy çüýretmek, zäherlemek üçin yalan propaganda alyp barýarlar, propaganda onyň edýärler. Hawa ondan riski näme üçin gollanmalylar? Risk kaçan Türkiýeden gidipdir. Riskin hakyky ady näme? Riskin bütün awtobiografiýasy, risk bilen baglanşykly jikmejik maglumatlar, riskin ady näme?
risk haçan gidipdir, nädip gidipdir, kimin üstü bilen gidipdir. Toşna wagty, anyk wagty haçan gidipdir, nähil bolupdyr, häzir nähil ýagdaýda. Bu zatlary kim anyklaýar? Ýa-da kim anyklatýar? Şu gandan anyklatýar. Serda, süplük. Inni şoňa gerek şo zatlar, şo jikmejik maglumatlar şoňa gerek sebäbi muň jinayatlarynyň üstü açyldy. Biz muň bilen gidişip otyrys. O kaz ýollaram şu maglumatlary toplajak bolup, ýaýratjak bolup ölüp ýatyrlar. Inni käbiriňiz utanman, uyulman aýdýaňyz, ana şol iş edýär, şol şey diýär, sen aktivistlere garşy. Oppozisiýa boljak bolýan eýle beýle. Ýok, biz sizin kriteriýaňyza gawat gelemizok. Şeýlemi? Sizin kriteriýaňyza kim gawat gelýändir? Pis tapar supesi, siz özüňize görä bolanlary tapyň, şolary bilen bolun. Biz size mätäşde. Sizde niş adam islämiz? Eger aktivistlik, adam satmaklyk, göt berençilik, taşşakçylyk, kazyolçylyk bolsa, inha, sizin şu aktivist diýenleriniz riski açıp, riskin kimdigini paş etmek isleýärler. Näme üçin? Hani bular aktivist de halkyň tarapynda da. Halkyň tarapynda bolan, hakikatyň tarapynda bolan adam üçin riski paş etmek, riskin kimdigini açyk görkezmek näme gerek? Haçan Germaniýa gidenligini anyklamak näme gerek? He? Näme gerek? Goýun özüňe riski. Göreşdin. Eger risk bilen şahsy bir meselen bar bolsa, riskin görkünü görmegini goýan bolsaň, ogadan oglan bolsa, şoňa da beresiň gelýän bolsa, göreşi bitireli, hemme zady bitireli Türkmenistana gideňizden soň näme etseňiz şonu edin. Halasa risk süýsün sizi. Söýgüledin sizi. Ya kapysyna gulwadyrak hyzmatkar edinsin. Ýöne sosial mediada 3-5 köpüklük YouTube'un onun berýän pul üçin adam satmaň, özüňizi satmaň, özüňizi kiçiltme. Bular ýalan bolmaň o. Şuň bir ýa-da planyň diýä kellesine diýä 50.000 euro diýä neme goýupdyrlar. Bayrak goýuldy diýip diýä şo Gazagstanyň bankyryň duplikady, türkmen duplikady bolan debeken bir ýerine şolar ýalaky bildirşip bağışlan bolyn. Götü 1 sent etmeýäniň kellesine 50.000 euro diýär. Ha? Ondan men Türkmenistanda diýipmişim. Türkmenistanda bolsa, Türkmenistana barsa, yok barsa däl, Türkmenistan goloýlasa, Özbekistana baraýanda, ola Türkmenistan ekeni. Algysyny aljak bolup ýörenler var, çürkän adamlar var. Farkat Meyman Kulyýewiň durduýyflaň. Şolar iýerler hökümete ýetirmän tüýtmedi diýerler muny. O Türkmenistana barman, Türkmenistanda men datdy. Türkmenistanda bolmaý. Gaçyp ýör Türkiýede. Deşik tapsa girjek bolup ber. Onuň ýene ordatdy. Kanallar meselesinde on kanallar ýapylmaşyn, eýlesini beýle sawurlyp ýazýanma, gow etdiň diýip ýazýanma, men bilen daxyly däl. Men aýtdym, men bu zatlar bilen gyzyklanmak diýdim. Biz akurat edip, ykçamja edip, kimdigi, nämedigi, geçmişi bilen baglanşykly aýtmalady aýtdykmy? Men kadiýetde hemme zada jikmejik aýdyp oturýar, men başga işim ýokmy? Bu topar öňden bellenen ýygnaklar olar bular bar. Ondan kanalaşjak diýdi, Baky bilen edin gurrungyny. Baky bilen men habarlaşdym. Men niýe hiç bir zadyna goşulmadym diýe. O goşulmak däl, sen kimiň ýanyna oturýarsyň, sen kimiň ýanyna gitdiň? Kimiň ýanyna gitdiň? Halk samsyk däl Baky. Halk görýär kimin kimdigini. Halk biziň aýnamyz. Şoň üçin planyň ýanyna gitdim hawa. Onuň ýene urdat bar. Edil şolar ýalaky. Inogulyşyň başga tarapynda. Türkmenin kanalyna biri gelýär, ine şartlyk mesele, şartlyk gelýär, öz agitasiýasyny, propagandasyny kabul etdirjek bolýar. Şartlyk bilen baglanşykly. Biziň aramyzda bolan da şondan bar.
Ýöne biz Nuru Şagal'ın götberenin aýdyşy ýaly men nemäň şahatlygyň press sekretarymyşym. Götberen şahatlyk bilen efirlere goşulanlar, şahatlyk bilen internetde gürleşýänler, gep gıýbat edýänler, şahatlykdan 50, 100, 150 dolar alýanlar, şahatlyga aktivistleň şahsy maglumatlaryny satýanlar. Size ho, siziň şagal sürüýüňiz-de. Hawa inni iyi bilen pohuňyzy ýediňiz, gaýtaryp gusup başladyňyz, sıçıp içinizi geçip başlady. Şunça eden günäňiz sebäpli Huda ýurdu sizi. Inni hawa ölmänkäňiz günäni biziň üstümize ýükläp hawa rahatlap gitjek bolýan. Ay siziň aklyňyza güleýin wara. Bolýa da ýa-da. Şoň üçin mehribandygyny. Risk şu gün käbir zatlaryň jikmejigini aýdýar. Şundan soňra riskden şüphe eden bar bolsa, riski tapçak, etçek, beýtçek, riski Türkiýedeki 200 dolar berjek, riski tap berene 300 dolar berjek diýip beren götberenler bardy. Kazýorlar. Şolaram, şu siziň heşelle kakýan, gogorýan adamlaryňyz şolar. Siz haramzadalyň rejimi şu wagt dowam edip dur, şoňa alternatif bir rejimi döretmek isleýän. Ol maýmanyň dölüniň bir ses ýazgysyny berýärler. Ögünýä Abalakowa näme biri bile gürleşýär. Abalakowlar näýil bolsa, durduýuflaram şolar ýalaky awtoritetlerden. Türkmenistan'dan. Hani biz hiç ili suwutnama çıkarıp bilmänmişige şey diýädiňä sen. Suwutnama çıkarıp bilmedi zat diýädiňä. Aýdalan zatlar. Biziň aýdan zatlarymyzyň hemmesi %100 dogry. Jikmejigini isleýän. Paran parlayan ýok, men bastıran eýden beýdin. Kim kimi bastyrýar görýäs. Kim kimi bastyrýar görýäs. Ýöne sen hiç wagt o taýlar barp bilmeýän. Sen çürken adamla, sen satan adamla, seni niday bok ýorla ýa-da bir ýerde görüp gawatlaşaýsa bara, seni bölük edýän adamlar bar. Şolar ýalaky hem halkyň hem Hudaýyň garagyşyny alan sen maýmyn. Paraşaçy. Şoň üçin sen näçe gompor ber, näçe haýwat atsan aty ber. Men üçin bir köpük çigit ýaly hiç ýerjoň hiç sandy ýok. Bakyny del, baky ýaly 100 sany bakyny getir. Yine başga adamlar topla. Kimi topladyň şonu topla. Ýöne şunu ýadyňdan çykarma. Türkmen hereketiň içinde, Türkmen hereketiň mazgawoyuny, ştabyny, generalyny ştabyny hiç kimi de herläp bilmerdiňiz. Hiç kimi oýnap bilmerdiňiz. Hiç kimi oýuna provokasiýa getirip ýalňyşdyryp bilmerdiňiz. Maglumat alyp bilmerdiňiz. İçinizi ýantyp. Hojaýynyňyzam seni gowy, sizi gowy edip etsin. Bolup geçen siyasi wakalar barada edilýän işler barada hiç zat bilip bileňiz, anyklap bileňiz. İçinizi ýantyp. Görüklüňizden öläýin. Risk söz sende kardeşim. Ýaşaýan ýeriňizi adyň aýtma, gaýrat et. Käbir näme girme, bolýarmy? Bolýar da. Salamu aleykum da. Salamu aleykum. Eziz halkym. Täze kutlu bolsun, düşümlüýül bolsun. Indiki nisip mana şöl son dekabrın ahyryny hemme kim nisip bolsa Türkmenistanda täze ýyl belesin. Nisip bolsa Orazay gelýär. Orazaýyň Türkmenistanda bellemek hemme Türkmen halkyna mesir etsin dilek edýän. Nisip bolsa. Endi geleli bu Serdara. Serdar. Sana aýdyn. Hal bakam gelecek, bakam oçut gelecek, bakam gelecek, nemem gelecek, oçut gelecek olaram. Serdar 2015-nji ýyl 16-njy martda Çelekenli Gys Aşirov Suray 90-njy ýyl Gys.
Endi mesela aytjak. Mafaka bugün bir 4-5 sanasyny aytjak. Eden ogurluklaryny aytjak. Bu çelekini gyzy 2015-nji ýylda Gurtluda sizin ýeriňiz bar, Kebeden diňji alan ýeriňiz bar. Orda oturdyňyz giýje. Sen bardyň, şamma 2 saat 3 saat oturdy gitdi, işime gitdi, çyk gitdi. Orada senin bir yegeniň bardy. Men şonu toşna şu adyny bilemok. Okean ortada görülmeýär, diňe Nahalyaw. O bardy. Senin şoförüň bardy. King Kong kliçkasy onam. Lakamy. 2-3 tane oğanlar bardy. İçdiňiz, kep etdiňiz. Şonda o senin dostuň bar. Sizleriň dostuňyz, dünýäňiz. Mam ady. Adyny aýtjak da ona, şu wagt iň soňunda aýtjak. Ermeni olan maymun. Çisti maymun, hakikat maymunu. O gyz getirdi sizlere. 13 tane gyz getirdi. Şonda Suraýan bardy. Suray, näme üçin sen näme etdiň? Ayağından bıçak sokdun. Ondan sonra vay vayla bir çıkıp gıyırıp çıkıp barendem izinden bakalına kelesine vurup yırttın. O kız ölmeyedi aslında, ölmeyedi. Bulon karan doktorlar var. Niyazi tarafta işliyor. Aslında profesör Cuma diyorlar ona. Cuma diyorlar, yaş ol adam. Bulon imune doktorları. Cuma'nın üyüne giyeceğim gidip üyüne alıp parlıyor. Üyüne alıp parlıyor. Tek bazaryanın üyü var onun. Üyüne alıp parlıyor, al maşini alıp gidiliyor. Maşini özüm alıp gittim şu Cuma'na ama açık kurlayın. Niyazi getirip alıp gittim. Erte yerden morga çıkar kordular. Näme? Yüreği taktadı. Ölmedi o kız. Yüreği taktadı da öldürdüler. Serda senin eden işin bu. 2015-nji ýylda 16 martda Arşiv Suray 90-njy ýyl kız. Çelekenli. İkinci kızı gelir. Tahtalı kız Maya. 2015-nji ýylda oktyabr aýynda 9-njy oktyabrda onu näme üçin aýdanyň etmeni göne lop maňlyna şişme berdiň. Mangalyny şişme. Gözüne soktuňa. Lop. İzniňem tarapy tup uran boldy orada. Orada uran bolup durdy. İnsonda bular ýalaky birtçilik boldy. Idea bolan näme mi? Pak kayf boldy diýär. İçkili wagtda. O içkili oturan doýulýa. Kanka kalyanyň içine karıştırıp doýulýa. İki durulu karıştırıp, iki durulu ayrı duruyor. Tabi bulon içinde ben hem kompla hem mesela daje ministerlerini bilen kaysi ministersine men ministerlerine işim yok. Ministerlerine işim yok. Bana ministere man gerek de bana. Minister bugün erte yok. Ula erte ordun tepe olur. Bana hiç kim bana olur. Oktyabr 9-nda Maya 88-nji ýyl kız. Khidirova familiýasy. Tahtadan.
En sonunda onun coğrası vardı. Yani coğrasının adını Akça coğrasının adam. Kreçkasya Burgut. Yengsesinden Burgut'un suratı var. Nakulkası var. O yüzden sonra ne ettiniz? Böyle kalmayın ona mayan aydıysa ona gelecek. O göz en sonunda mayanı oran or oldu. En sonunda iki kişi olup elinden tuttu. Zınk kordular. Tapçanın üstüne oturan yerinde. Zınk koruldu. Betonun üstüne. Malça oldu işte pomidor var ya pomidor şuna ezildi koysun. Şu günü Kamilyanın işgarlar geldi. Yarım gece Kamilyanın işgarı bir zat kaldırma yuğuldu. Holorlap, barfatarlap yuğulup, çot gedip arыстırap, bir san kanın iz kalmıyor. Yarım gece daha 4'te. Bu iş emede oldu. Çoğunda oldu. Çoğun değil, çoğun derler Pramzona'dan geçen son daçalar orada oldu da. Çoğun deyip aytıp bunda şu var. Çoğu Pramzona'da oldu. Bunun daçası var orada. Pramzona'dan geçen son. Son Akçanam senin bir şestorkalan mı? Olam şu at gitip durur Türkmenistan. Yok derler olam şu at. Olam şu at eşimi Dubai'de kurtisis bugün. Bir iki tane firmalar üstünden kurtisis bugün. O gıda näme edip Dubai'ye alıp gittiniz. Bir maşina alıp verdiniz. Lexus. RX Lexus alıp verdiniz. Şoňun agdyny yumdunuz. Şu at o gıda ödem şu at maşinam kalmadı, hiç adam kalmapdyr. Hiç adam yok elinde şu at. İçerim girip çıktı. O gıysan özüňiz soňunda maşina alıp berdiňiz, maşinamy eline aldyňyz, turmaýan bastyňyz. Näme sebäpden? Sen näme üçin gitdiň şu oğanlaryna oturup kep etdiň. İçdiň. Yatıp durdyň. En sonunda jens kolonyna uratdylar. Oradan 3 yıl oturup çıktı. 3 yıl oturup çıktı. O 3 yıl oturup çıktı şu kız. 2018'de geldi. 2016 yılda köşeli kız Ayka Aygül hakykaty ona 9 Mart'ta öldürdünüz. Man şu Aygül'ün familiýasyny men bilemok okuşan Toş'un familiýasyny men ýadymda ýok. Doğrusu desem, ispisiklarım için näme etdim, sizem berendim. Şulanam aktarıp gördüm, tap bilmedim, familiýasy çykmady mende ýok. Onu 30-njy bir kran öldürdüm. 2016 ýylda. O zaman ülsünem kim maşina koydun? Yüklediňiz. Oğanyň maşina yüklediňiz ona. Oğanyň maşina yüklediňiz. Orada. Şonda ýene meni sokjak boldunuz. O bolmady. Oğany ýoşuk bilen çykdy da bana ýoşuk bilen
Dedi sen git taksi sakla takside git bize soňa çykýastyp uğratdy meni. Ben düşündüm o zatda bir bokalam bolupdy sen sipras etmesle dip meni uğratyp goýarýan ogam. Men takside gaýtdym. Ogam maşinam ýanky ermen olan sürüp gitdi. Onun bajygaranyň karýerine taşlak edýäňiz ha. Bajygaranyň karýerine taşlak etdiňiz. 9 mart günü bolanda tolam. 2016 ýyl 9 martda. Karýerde taşladyňyz, soň iýis portap çykyp başlady. Ne en soňunda onam portap et çişip gidip, näme edip, birde näme edip öz nämeleri doktorlara gelip zaýdyp, ýokartkylar gelip bir zaýdyp da halanyňa goýup öýüne uğratdylar. Näme sebäpden öldi? İçip bagyr ýaryldy içinden. Bagyr patnamy era wagty näme etdi. Onam bilemez ba mende. Kagyzy ba doktordan alynan. Olam du. Onuňam men aýda ursam nerim oynap kaharım gelip başlaýar. Damam dolup başlaýar o gyzlar ölenine zatlaryny. Men sebäbi hiç kim görenokda zatlar hakykatlary gözlerine. Men uje aýda ursam damam dolýar bir hil özüm arka sırt nämelerim tinim iğne urayna bijirlap gidýär, şerämet edip gidýär. O kinoda görkezilýär, anlaşyna bolan zatlar hemmesi. Onun jorasy bar. Jorasy bardy. Şu Dubayda kayfy var edip bir söwdegara bir dukany bar, suvenir dukany bar. Şu äres jorasyň äre çykan Arapyň suvenir dukany bar. Şoňa äre çykdy o gyz. Aýkanyň jorasy. Onuňam jorasyny Dubaýa uğratdylar. Jorasy doganyny aýtdy, şuna aýtdylar, Aýkana böyle düşündirip aýdy. Onu erkek doganam bir kerde oglunyň ýanynda diýe agzyny sypdyrýar. Onam olaryň agzy kulagyna degýär. Son dogany diýe o Aýkan doganlaram eşitýär. Näme de sen bilýän, näden bilýän? Şöyle. Iň son dogany diýe men öldürdüm diýe boyna alan kişi bolýar. Turmada ýatýan kanatramy ýok seni. $300.000 pul berildi. $300.000 guruluş şeýler. O pul ýemesin berilmedi. Berilen birinji gedek $30.000 berildi. Soň $80.000 alyp baryldy. Kardeşim opşa 175.000 pul eline düşýär. Ha şu oğlanın özüm şu wat ýatyr. Haýtjan ady. Oğlanın adı Haýtjan ýatyr. Şagalda ýatyr. Şagaldamy? Siz odam bir ýatyr şu. Şagalda ýalňyş odam ara şu ýalňyş. Ýatyr. Onu aýtdykmy? 2016 ýylda sentyabr aýynda, sentyabrın 5-inde nämeden gelen, İrandan gelen Kızılça dermanlar 2 konteyner. 2 konteyner içinde duruşuna Kızılca gaz balon değildi. Gaz balon, boş gaz balon.
içine dıkılan, gaz balonun içine dıkılan. Olam passive edildi. Berde bir Türk vardı. O kariyerde işletti, kariyeri eline aldı komple. Bacıgaran kariyerde. O Türk vardı. O Türk'e senin adını yük vuracağız. Sen kabul edip al. Böyle diye. Bile yürüyüşen, bile katnaşıran adamları bulalım. O Türk'e özünün konuyla pullu adam. Pullu. Kürt, Türk değil de Kürt'ü. Salahettin adı. Son oğlan böyle kol çekip alıydı. O yüzden tamojna düşürmeye. Bacıgaran İran tamojna düşürülüyor. O zaman İran tamojna işleyen yoktu. İran tamojna işlemiyor. Abizden tamojna işleydi o vaxtlar. Abizden tamojna işleydi. Sonra emediliye berden düşürüyorlar, zayet ederler. Yani ki düşürüp zayet tuturlar. Ben videosunu gördüm. Onun videosunu gördüm ben. Onu utayda yoktum ben. Doğrusunu aydan. Düşürüp zayet tuturlar. KGB'lar, AMON'lar hemmesi basya. Gupurta tapırtı. Aslında bulunzadı. Yani ki Türk'ün adına. Türkiye'de benim adım değil, benim adım geldi, ben kabul ettim. Aslında Serdar'ın adı. Başbakanın oğlunun şeysi diye. Son onu yeğenin başkan mı ba diye. Yok diye biz işimde biz kanun ba diyorlar. Kanun ba diyorlar. Sonunda Türk deportan oldu. 5 milyon dolar pulunu aldılar. O Kızılcalara halka gitti, halka paylandı. Şu adam paylandı o 2016 yılı oldu zaten. Ben videosunu aldım, videosunu ben de sana verendim. Şu an göremez. Sen bana bu maşinler ne hemen gaz balonu ne hemen dedin ha. Anlaşıldı gaz balonu anlaşıldı. Kızılcaşlar mesela. Ondan sonra ne vakit geçti? Neler getiriyor. Beherden oğlunlar getiriyor. İran'dan Krasnodar üstümünden. Krasnodar tarafından ne giriş var ya o taraftan. O taraftan geliyor. Getiriyorlar İran üstünden. Tırda. Onda hem Karatol. Karatol'un içinden koyulan kızılca. Getiriyorlar. Aslında o bunun Pökküce yegeni var ya Pökküce. Onun dostları. Oloruna kuruluşlan. Hemmat kuruluşlan zadilen. Tam orijinalım geçiyor. Türkmen tam orijinalım geçiyor. Tol. Aşk vardı yettim demekte. KGB'lar, AMON'lar hemesi patrat geliyor. Yolda şoför özü yükün iyisin özü. O Pökküce'nin dostu, canacan dostu. O sentabr 2000 olan 2016'da oldu. Şu anda hiç kimse ait bilmediler. Toka oğluna dediler sen bizlere işleyen. Yük getiren. Anlaştıktan sen yedin biz yedin. Yükle kamsa ettiler. O fışı getiren
5000 neçüz paçka kızılca. 5000 neçüz tane paçka kızılca getiriliyor. Bu oğlan bunu işe başlıyor. Bağını bunu işliyor. Sonra bu oğlan Azerbaycan'a geçecek pul almaya gidiyor. Azerbaycan'dan hem pulu veren hem Guga. O pulam Azerbaycan'dan Türkmenistan'a geliyor. Türkmenistan'dan hem başka bir yurda çıkmana. Ondan sonra sen özün kol çektin hemme zaten. Sen kol çektin. Senin firman var da. Neydi o firman? Şu ayırdın hemmesini başka birisinin üstüne at koy. Başkalara geçir koydun. Hı? Näme şu firman adı? Ha, o firmanın adını aytsam var ha. Hemme kim o firmanın izini izlep başlarlar. Lekin şu at o başka birisinin adına geçti. Yurttaşlık adamın adına geçti. Aslında olam Türkmen. Şu anda pul geliyor. Pul geçiyor. Geçiyor zaydiye. Bu ne? O pulun yarmısı çıkmanı yurttaşına. Çıkman yerim Türkiye'de o vaxt aslında. Türkiye çıkmanı. O hemen dolar değil o. Manat kopsu. Kopsu manat. Manat neymişsen falçivi manatlar. Falçivi manatlar. Onam Türkiye gitti. Yoş satıp durdular. Türk'te arasından koşup falçivini. Olur. Ne için sen ne demek Serdar? Mesela hemen ayıp tuğla Serdar sana. Hemen ayıp tuğ men. Anne gitti sen aktar tap sen yani tap. Yani Türkiye'de değil men. Arkayım ondan. Türkiye'de değil men. Çoğunda çıkıldı. O da Güzel Çağ Ulivan cayı vardı. Onun cayını hepsi ilk sonunda yıktınızlar. Onun cayını içine mi güm koydunuz? Agoroda vardı. Melleği var. Küçücük güllekilen vardı. Toprağı onu aşağı padvaldı. Bütün halkıca yıkılıp oldu. En sonunda mümküne giyeceğimiz yıktılar. Sen düşün. Onda ne vardı Serdar? Kakan zatları vardı orada değil mi? Kakan vardı o vaxtlar. Kakan anar koyan zatları vardı. Kendi vardı. Maşinler. Halk görmeyen maşinler vardı bu tayda. Branini vrey. İnsan o Güzel Çağ Ulivan'daki üyünde ahranı oluştan bir oğlan vardı. Marl oğlan. Erheli. Marl diyen de Tecen'in de. Oğlanlar ne ettin sen Erhelilere? Men Türkiye'de boldum. Türkiye'de baktım ben şu oğlanlar ne çaklarını tap bilmedim. Türkiye'de mi yok olar? Yitirim ettiniz. Ne için Türkiye gitti. Türkiye'de iştahut edildiniz. Gep kurunu çıkardınız halkın içinde. Türkiye uğrattık bizler. Türkiye'de mi yok olanlar? Dubai'de diyen. O Dubai'de gitmiyor o Dubai'ye. Sev istaçıdan oku oğlan.
Onam ýok, gümbürsam etip ýok etdiňiz. Geleli bu iki tane akıldar adamımıza gelerinde. İki tane akıldarımıza. Akıldar ağalarımıza geleli. Olar kim? Ağalar. İki tane akıldar. Birisi idi doňuzdan bolan 40 emjekniň çağısy. Duran men bir 10 sekundluk neme goýaýyn ara. Tamam. Reklam açyk diýen ýaly bolýarmy? Bolýar. Ondan dowam edersin. Häzir urmat. Ekranda onlar. Risk bas. Endi geleli bu iki ağacıklarıma. Mana asıldyň ýedi doňuzdan ýedi emjekniň çağısy. Farka sana diýen. Asıldyň gel çykardyň bir sana oğan kirli oğanyny çykardyň. Onuň bir bajasy bolan öz semiyasine jogap berip bilmeýän, öz çağalaryny iýe çykyp bilmeýän adam. Çykardyň, men seni tanıýanyp çykardyň. O men tanan oğan birinçide. O meniň bir kaptandynam da meniň geçgeden bir şemalym taraftan ýürüp bilmeýär. Şemalymda ýürüp bilmeýär oğlan. Men geçen şemalymda ýürüp bilmeýär. Özüm kaptandyky oğlanam ýürüp bilmeýär. Men geçen şemalymda ýürüp bilmeýär. O bir. İkinci. Sizler meni tanaňyz ýok, biriňizam. Çık diýen o daçada goýun soýup şaşyk bişiripdim. Can Farhat. Sen mandan keçisin. Ö gepini aýtma, utanç birinçiden. İkinciden men maňa goýun soýup berediler. Goýun soýup berip üýüme getirip gidediler. Üýüme getirip gidediler. Goýun soýup maňa bütün goýdy. Men goýun soýarmy? Men goýun soýmasyn bilem oga birinçiden. Bir samsyk gurun etme Farhat. Sen o dostunma, dostun da men oğlan gowy gördüm, gepleşlerini gowy gördüm. Murat Razakov diýenler. Gowy men onu reklam edemok. Diýdi da o şu men näçe efirini gördüm. Bizim türkmenler şuna türkmenlerimiz, o türkmen halkymyz diýdi. Bir özçük goşukdy aýagy nasıl ýerler diýdi. Asıl ýer diýe. Näme edäňiz şu asylypdy bir-biriňiz aýagyňyza diýe. Östümde kömedin patdeşke del diye. Men diye şu oğlum östürseydi aslında ben kömedçi şu ona diye. Kömedçi ben beğeniyen diye. Men diye şu öz başından geçip dur başını gururuna itberdi de geçen gedek bir efirinde. Öz Türkmenleri daha öz levapları bunun dato oynaptır. Düşün. Sizler bize Türkmenler olup birbirimize paddeşk etmeniz oruna da o sen ayağımız asıl yana. Ayağımız asıl yana. Sen beni korkutup çıkaracak oldun özünce. O oyunu oynadın. Yani oyunu sen men oyunuma sen düştün ne var Farhat. Ana zarıyla oyunu oynadın, onun eğerini oyunu oynadın. Ne ettin? Çıkardın. Ana oğlanın yanındaki oğlan ne ettin? Çıkardın. Şu oğlanın başı yanmıyor muydu? Yanandır ama oğlanın başı. Ben garanti vereyim. Yanandır. Lakin oğlanın ayıp değil. O sende ayıp o. Oğlun ayıp sende. Sen şu oğlanı düşündüremezsen sen garaj. Sen çıkaracak da ben senin adına ben gurulacaktım. Gurulaş. Gurulay özün. İş oğlanım çıkar sonunda. Yani oğlan ne ettin sen? Bana nemem yok. Prosek ben kakarım gelene bir adam sevmesin pozyan. Sen degilme. Öz yolundan git. Senin stilin neme? Stilin? Kime stil? Halkı kömek etmek mi? Halkı kömek et. Birbirimize ayağına asılma. Düştün? Akıllı bu. Akıllı olmasan aklını alırlar. Aklını yaman alırlar, elbet alırlar. Özün bilmeyen. O mesela geçen gece sana duydurdum. Akıllı bol dedim.
Kellen işletdisin. İşledin ok. Indi men sana näme gerek? İkinci ağamıza gerek. Sen çıkıp bana var kılıp gepleyen. Ona Döwlet Baýkanyň kanalına gelip gurulap zaýat edin. Ennege fark adyň ýanda. Sen öz ağzyňy özüň aýtmadynmy? Gurulýadyň sen. Olar öyle kazyo, olar näme? Olar soňunda ýygylýar, paket bolýar diýip özüň diýediň waka şu zatlary. Şular üstüne özüň düşýärdiň ýa. Soňra goý näme etmän diýediň. Özüň ağzyňa gurulap, özüň ustalaryna düşdüň, indi öz aýagyny özüňe bardyň. Endi men sana Allah sen inanmayan meselende. Ya, soňra sen men izarlap sonra yurma. İzarlap sonra yurma, ondan sonra durma. Nämeçik soratdyryp ben. Men Ankara'da baktım, Ankara gelin diýip aýtdym sizlere. Indi bana Frankfurt'a gelin, Germana Frankfurt'a gelin, men oňuzdan çykjak, liçdi men çykjak. Gelin. Soraşdyryp näme etjek? Ha, paky. Maňa habar gelip tura. Şirketler, firmalardan sorap görýän. Men diýemem, mana Farhadyň ýanynda iki sana oglan urat gordy. Haýsy tyrda gitdi, haýsy näme tyrdan çözdüň, haýsy näme mindi, awtobusa mindi, taksiýe mindi, maşina mindi. Men olara aýdamam men. Gut açmamas men açyp gitdim. Kanada açyp gitdi bilýän. Sebäbi ogluny ýakmam bolýar men. Oglunyň o izinde galan ejesi kakasy oglunyň. Bilýäňiz şonu? Men ömrümden däl. Men gorkamok. Etden hereketiňiz özüňizçe akylly hereket etjek bolýaňyz, lekin özüňiz ziýan getirip durursyňyz. Özüňiz ziýan getirip durursyňyz. Düşünüň. Baky, sen akylly bola. Menim sen hakynda kanat bilýän. Kanat bilýän sen hakynda. Tato kanat bilýän. İçeri girip çykanyň bilýän men sen daýysan. Aýdyn sana men. Çünki içeri girip çykanyň bilýän men seni. Kim kömek etdi? Men Döwlet Baýkanyny duýamok. O wagtda men Döwlet Baýkanda gatnaşamokdum. Ondan işlemok. Men sen informasiýony gowy bilýän. Nidi işleýän şu sen onuň gowy bilýän mesela. Hakyky adyňa bilýän gowy bilýän. Lekin näme etjek öz-özüňe aýagyňy paltuldurup. Baky. Näme etjek özüňe? Kimi gowy görünjek bolýan sen? Näme etjek bakyny şolar ýaly kazyorlaryň arasyna baryp nimetmäge. Men düşünemok. Şolar ýaly bir näme bolanna, iki tarap şolar ýaly biri bilen dartdyny ýagdaýa düşende şol beýlik tarapa, şo bize hüjüm edýän, tökme datýan tarapyň arasyna gidip şolar bilen interwiu uzat nemeden boldy. Indi ola hiç kon. Bu gedekkisi sana gahar edip sana karşı eden zat. Bilýän? Kimin tarapyndan? Maksadyň näme? Görüp oturýarsyň olaň näýeligi. Aýdyşyň ýaly öz agdy bilen aýtdy köp adam. Men düşünemok. Öýtme baky. Edýän kömek halky çykýanmy? Çık halky kömek. İki tarap bilen hamileliğine oynama. Öz ağzını özün gurulýadyn, gurulay bulak üstüne düşdün, gıyırdın, näme etdin? Akıllı gurulýadyn, näme? Inso, mesela näme etdim? Mende näme alyp bilmeden arıň bar? Sen aýtsana maňa näme? Mende näme alyp bilmeden arıň bar? Men sana bergim mam baky. Aýtma sana bergim mam. Sen meni tanıyanmı? Men seni tanıyan. Habarym ýok. İstanbul için aktaran kişi oldun. Ankara aktaran kişi oldun. Kimden sonra? Men izimde hiç kalmadı. Lekin men hakkımı yemiyorum, hakkımı yedirmiyorum. Hiç kimi yedirmedim. Hakkını yemedim hiç kimi. Men çestin işledim. Çestin işleyen. Her zaman ben Allah yatlayan insan ben. Yalan gürlemedim. Bir iki sözlerim yalan boldu. Bolmadı. Allah'ın öz geçirsin beni. Diyen yerim boldu. Men aýtýan men boynuma alýar. Lekin men hiç kimseni näme etmedim. Hiç kime ikilik etmedim.
Hiç kimi kilik etmedim. Hiç kimi dolandırmadım. Ana şuna olam men. Egin bana değinmen. Bak, değinme bana. Menden uzak dur, senden haýyş etýän. Olokan. Soraşdyr. Inem soraşdyr, inem aktar. Tapmy. Iň sonu görürsiň Frankfurtda çykaryn men. Germanyada çykaryn. Näme etjek? Turklardan soratyran kişi bolýan. Ey, men etjek işim bilýän, kadam basýan. Kimden gurlaşamartym, onu kelleme goýýan. Kimden gurlaşdym, kelleme goýýan. Men agyzy puhta adam bilen gurlaşýan. İnanan adam bilen gurlaşýan. İnanma adam bilen gurlaşpýan men. Daver eden adam bilen gurlaşýan men. Özüňe seyret baky. Bir gün özüňe şuna manşy eferde suradan çykaýmasyn birden ýangyşyp. Baky. Kelmäň asylsyň. Bolýam? Akylly bo. İşten yerinden bile, iş yerinde düşen suratlaryň. Düşdün? Akylly bo, maňa asylmaken. Men ayağım altındayken uğraşma. Gittiğinlere farkada uğraştın. Farkada hiç kim bular gıyredin ha. Bula öyle, bula böyle, bula gidiyor sonunda böyle. İnsan özün kapısını kakıp bardın ha. Etme bak işini. Etme. Özün için kova. Bizler şu stilimiz näme çıktık ortaya? Näme dep çıktın sen ortaya? Şu diktatör yok etmedin çıktınız. Hemmeniz birinizi üstün ayağınızı altını çolaş dursunuz. Birinin ayağını altını çolaş dursunuz. Farkat näme etti? Öz etti. İki gede kalanını yaptırdı. Öz etti o. Oynadı o. Onu gepti sen özün aydandın birinciden. Doýat Bayhan şu kalanı sen özün ettin. Farkat oynat durardı. Bir näçe kişine ýene oýnap durady. Özüň ağzyňy aýdandyň o gepleri. Bak, etmeňler. Stil näme? Bir zatym çykdyldymy? Şo bir zat üçin gidiňler. Oňa asylyp ýürmeňler. Gelişen ok. Durman eğer mümkün olsa ştaýda aýdan zatlaryň bilen baglanşykly bir näme bar, kommentariýa bar. Şunu okap, şuna jogap bersek näme görýän? Bahar Abdullaýewa diýip bir tomoşaçy döwletçigi men siziň hemmäňize seredýän ýöne düşünenmi? Hemmäňiziň seliňiz, ýagny maksadyňyz bir ýok. Biziň hemmämiziň maksadymyz birden. Maksady bir bolan adamlaň belli bir bölegi birinji tapyrda hak bileleşigi diýip bir bileleşik emele getirdi. Bir saýguz koalisiýa emele getirdi. Hak bileleşigi diýip. Şo taýda tejribe edildi. Şol tejribe gazanylandan soň şol hak bileleşiginiň içinde öz başyna hereket edýän hiçili bu siyasi zatlara koşulmayan inteligensiýanyň wekili ýöne türkmeni tanatmak, türkmeniň ýaty geljegi üçin öz başyna bir zatlar etip beren adamlar, taýinlik görüp beren her hili adamlar bar. Soň 2022-nji ýyla geçildi işler edilýär, siýasatçylar bilen dünýä siýasatynda rol oýnaýanlar bilen görüşilýär, zat edilýär. Soň biziň yetmeýän tarapymyz bardy. Olam resmi biziň bir elimizde status bir guramy ýokdy. Biz resmi ýagdaýda däl. Ondan biz resmi gurama döredeliňmi? Ya bar bolan bir ýerde bir gurama bar bolsa, şoň bilen bile bir zat edeliňmi diýdik. Wagt kazanmak üçin. Hem halkara arenada bilinýän, edilýän bir gurama bar Türkmen hereket.
2014-nji ýylda ýatan ýer ýagyt bolan Awda Apaher'in ýylyna ýürüýte Germaniýada açylan dokumentlarda atlar taşyrylan resmi bir gurama Demokratiýa Assosiasiýasy Türkmen hereket. Şuň ustawy bize gawat gelýär. Şuň ýoly hemme zady bize gawat gelýär. Gel biz şu gurama töwereginde birleşelim. Ada aslında birleşelim diýdik. Türkmen hereket baýdagynyň aslında hemmemiz birleşdik. Hudaýa şükür. Gaty gowy öňe gidişlik boldy. Köp wagt kazanyldy. Köp zat edildi. Maksadymyz şu, inni Bahar Dogan sen yekece gerek şu kanalla provokasiýa edilenini gördüňmi? Öjüktürlenini gördüňmi? Birine görüpçülük edilenini gördüňmi? Rejime garşy hakyky manyda göreşýän bir adamyň aýagyndan asylanylanny gördüňmi? Şoňa garşy hüjüm edilenini gördüňmi? Inaş wagt sen gözüň öňünde risk çykyş edip otur. Taryhy hakykatlary açyp otur. Mundan beter nähili görüşmeli diktatorlara garşy, mundan beter halkyň hakykatyň tarapynda nähili bolmaly, ha? Ondan siz görýäňiz hemmäňiziň seýliňiz bar ýok, biziň maksadymyz bir-de. Biz iş etdik. İş edemiz soň netije de ortada. Olonky diňe gyýbat, diňe samsyklyk, diňe taşşakçylyk, diňe kazýorlyk, bir-birini satmak, awa özüni tutulmayan bogaz edenini abort etdirjek bolmak, abort etdirmek üçin pul gözlemek, tanış gözlemek, şolar ýa-da bolan işi. Awa ondan şolar ýalyp gören adamlar bilen bizim maksadymyz birmi? Saňa şeýle görünýärmi? Ya senem şo maýmyn ýaly gözüň çaşymy? Diňe bir gözüň däl ýa kelläň hem çaşymy? Hemme kişiň deň görer ýaly. Ak bilen garan saýgarmalyra, hakykat bilen ýalany seljermeliler, ikisini garmaly goşmalylar. Elbetde bir jemgyýetde gowram bolmaly, egrem bolmaly, küntem bolmaly. Ýöne olar öz ýerini bilmeli. Olar depe çykmalylar. Olar häkimiýetiň başyna geçmeliler, geçirilmeliler. Olara syýasy ýytyar berilmeliler. Batyp aljalar, haýsy ýurdu batyp alsa şolar ýalyky adam satýanlary wedipe getirýärler. Näme üçin? Has gowy halkyny satar ýaly, dönüklük eder ýaly, haýynlyk eder ýaly. Şu hatlary bileňizokmy 20-nji asra gelip, ha? Şunça da seredip şunu düşünür ýaly, sizde aň düşünje ýokmy? Ýok, orada näme düşünýän bolsaňyz, nämeden başyňyz çykýan bolsa, gaýrat ediň, şoň bilen meşgul bolun. Agdy birje, biz agdy bir bolluk, biz Türkmen hereketiň resmi ada aslında birleşdik. Biz eýäm telim mendili geçdik. Ýöne biz hemme ada sosial mediada reyting üçin, pul üçin kazýorlar geçden şu maglumaty satsyn diýip biz olar ýazatlar edemiz ama açyk beremiz ama hiç kimi berjegem däl, biz näme üçin edýärmiz? 3-5 şu YouTube'dan ondan nerje köpük üçin edýärmi? Ýok, biz halk üçin edýär. Netijeni görürsüňiz. Ondan soň nähili hasaplaşyp kimin nähili höwesi bar bolsa hasaplaşmak höwesi. Näme bar bolsa men erkek bolup çykyn garşyma Türkmenistanda. Alyňala meýdanda. Men syýasy rol oýnadym. Türkmenistanyň Halk Respublikasynyň gurulmagyna şol işleň şutak getirilmeginde uly goşandym boldy zat olar ýazat däl hemmemiz deň derejeli watandaş hökümünde nähil gidişmeli bolsa gidişýär, suwtlaşýar, adalatyň öňünde jogap berýär. Men bir kemçiligim bolan bolsa, men bir etmişim bolan bolsa, şoňa görä men jogap berýän, olaram şoňa görä jogap berýär. Hemmemiz bir däl, hemmemiziň maksadymyz bir däl. Görünüp dura o hemmeler. O näil biziň maksadymyz bir bolýar. Risk kadar gurmut. Yine bir zat ýazyýa göreýin.
Şemal oğlu Doğancan biz sana ananyas yönü şahısları koyup cemiyeti bağlayan zatlar arada gururundeşik edayeli. Serdarın cenayetlerinin cikmecik taraflarını açık görkezmek şeyle olyany, men düşünmedim. Arslanjan ağa siyasat sözünün manasyny düşünýärdi, köpüsü düşünýän däldir diýe. Ay internet açdynlar, okusunlar. Bular ýalaky meýillis daha düşünmede oturmaly. Durun, Ferhat näme diýe? Bahar Abdullayewa inni şu wagt risk diýe Farhada garşy gepleýär diýe. Farhad Bakı bilen bile kepçileri bolup gıйbat etdiler, arkasından gürlediler. Diňe bu ekranyň öňüne atlar, biram ekranyň öňünde görkezilmeýän burada atlar var. Şoňa risk jogap berýär ýa bermesinmi? Ha? Riskin jogap hakkı doýa, risk jogap bermelilermi? Düşünürmelilermi? Dur bir dakika. Bir motor da. Men jaýdym. Aýdyň şoňa. Bahar Abdullayev ende gelnejemsin ayal dowamy bilme, ulusun kiçimisin. Bağışlay beni de. Men şu wagt näme üçin jogap berdim? Geçen insonga bakmalar efir etdi. Bir tarafa seyretme, iki tarafa seyredingler. İki tarafını seyredingler. O bakımına çıktı da efir etti. Men üstüne gıйbat etdi. Men sesini çıkamadım. Bakı on Döwlet Baykan'ın efirine girip koşulýardy. On bakı şu näme bular üstünden düşýärdi. Bular üstünden düşüp bular näme istoriýasyny etip berýärdi bizlere. Näme üçin onda öz aýdan gepinde ağzına özü gelip bakı gelip gurulady zaýtdy bizler Baykan Döwlet Baykan'ın efirinde gitti de Farhadyň efirine çykdy da meniň üstüme düşdi. Bakı men algy bergim ba. Men tanamok. O men tananok. Men onu algymam yok, bergimam yok. Onun algysy bolsa aýdaýsyn, näme algysy bolsa mena. Döwlet Baykan'ın üstüne. O bir. Soň İstanbul'da, Ankara'da meni soraşdyrýarlar. Kim uğratdy şunu Frankfurt'a, kim uğratdy Germaniýa, şunu näet gitdi dip. Meni soraşdyp aktar ýurtdylar. Gözle ýurtdylar. Gowdatmy geneje? Şat gowdatmy şu? Bir adam bolsa bir adam özüni kurtaryp bir diktator ýurtdan Türkiýeden dip beýgelmen ona. Men Farhady gorlaýan diýe. Sen näme diýsen diýiber diýe. Sen keramat görkezseňem, gudrat görkezseňem fark eden ýok. Men niýe şonu gorlaýan diýe. Pis tapar supesi diýe. Men özüm ýaly birini gorlaýan diýe. Ýok, gollarsyn de. Ýok, gollarsyn. Haramzadalar gitsin, bir haramzadaň tohumy gitsin, başga haramzadalaryň tohumlary şolar ýaly adamlar gelsin, şeýle isleýär. Bolmandamy häzirki haramdagylaryň häkimeti öz-özünden nemeden onuň gollaýanlar bar. Elbetde. Onuň seni gollap bilersin. Hiç gili gururun ýok. Golla gardaşym. Gep düşündirip oturmasan da şunu. Risk. Böyle. Aýda. Öz gururuna neme sebäp peýdasy ýok da. Peýdasy ýok. Hakikat bolsa-da men hakikaty men gollamaýan näme? Men yalan, men adam satmak, maşenikçilik, taşçakçylyk, kazýorluk, paraşaçy, şular ýalatlar men gollaýan. Biz on nemesini ütködülmer da, dogry dämi? Altyn açyk bolsun. Näme ýazdy bu? Şu wagt. Inni diýe näme atmaýsyn soramalym birinden niýe? Şo sana akıl berýänler bara. Akıl berýänler bara da inni näme gürlemelliginem sizden soramalym diýerler. Başba. Oy arslan bu öz eňleşmez we. Nesip bolsa, mundan soň nesip bolsa Serdaryň hemme faktlaryny çıkaryp başlajak. Faktlaryny çıkarjak, kagızlaryny çıkaryp efiriň arkasyndan goýar. Näme ders? Ruhsat berseler onam. Ruhsat berse çıkarys. Halka oturmağa gerek ýok.
Risk. Görüş meydanı YouTube'da, sosyal medyada görüş meydanı halkara siýasatyň keskitlenýän yerleri. Özüň gördüň adaşary ýolda çykdyň gördüň sistema bilen tanyş boldum. Risk. O da onu aýtdy gep aýtdy. Şoň üçin bärde näme rating güçün nemede oturmaga gerek ýok. Başga fakat şolar aýtdym. Nesip bolsa ýoş emetne näme ders? 1,5 saata gelýär, ýoş jemlesek boldy. Ramazan Cuma jogap berýär. Bahar Abdullaýewa iyiliň hakyny iýen tokumy bilen ýokary wezipede ogurlyk edip milletiň hem halkyň hakyny iýeniň gollugy bolarmy diýe. Bolar. Özi ýallar gollaýar. Ol adamlar näme üçin ba? Şular ýala Türkmenistanda Berdimuhammedowlar ýaly klanlar, tohumlar näme üçin ba? Öňýär öz tohum bilen. Bizem diýäň ha şular ýala diýä güýçlü tohum diýä, klan diýä. Men niýe diňe diýä garry ýol borsor diýä diýişläp biler. Beýlekiler diýişläp bilmez diýen bolýar. Şu ataňa burada dinle öyle kahar etme. Ediz halkym ýalňyşam. Yo, burada düşündirjek bolýan da. Göz götüne öder. Yo, şu at burada düşündirjek bolýan. Ýalňyş aňlamaň, ediz halkym ýalňyş aňlamaňlar. Bärde şu at çiste millet parasy getip barýar şu atşdaýdy. Näme sebäpden? Aşu näme etip duran, bize atak edip duran. Lebaply ulam. Lebaply bolup millet parasy getip duran. Sen näme lebaply? Yo etme. Sen näme şondan onu näme etdiň dip bäri şu at millet parasy getip duran, oýun oýnap duran. Baraja kelläňi işledin. Adyň familiýaň ne belli senin, nireligiň senin aslyň. Näme diýäňiz millet parasy oýun oýnapsylar? Estra oynar, yazıp zatlaryňyz öz-özüňi satyp durýarsyňyz, millet parasy geçip durýarsyňyz. Bilýäňiz şonu. Biraz kelläňi işlediň o estra yazıp duranlaryň estra işiňizi. Hem bu Türkmenistan halky, musulman halk, hem bu Türkmenistan, Türkmen milleti. Bir kelläňi işlediň birazjyk o. Bir diýen gepiňiz başga, edýän hereketiňiz başga. Etip oýunyňy soň libe bir çağadan sorasaň, "Ana şu hele näme bu? Döwlet baýhan ýerle, risk nirele, farkat nire bu hele nirele. Çyst millet parasy oýuny istursyňyz." Lebaply maryň üstüne çösüp duran etip hereket etip dursyňyz. Bilýäňiz şonu etip işiňizi. Farkat bilim oksedy näme millet parasy getip dursyňyz. Özüňize 5 vilayet 5 togon dip el götürýäňiz. Oýunlaryňdan millet parasy oýun etip dursyňyz. Bir zada gelýäňizmi? Geliňler. Bu köçü kuntup bolmaňa. Bir selik oýuňa, bir erkek boluňa. Erkek bolun, erkek bolman aslında. Erkek diýen adam bir öz nemes bir selik bolýar, öz nemes bolýar. Dogry, men iki kanal yapypdy. Eger men sana begenem o kanal yapylany. Gynýanýan. Dogmaýsyn dölde gady görme. Ediz halkym gady ýalňyş düşünmäň, men gynýanýan şu kanal yapylany. Sen näme üçin? Menem gynýanýan, men bir jurnalist, habarçy hökümine metbuat işgärleri senzura garşy ýöne kameraň öňünde de bolar ýa-da agzyna gelen zady aýdyp oturmalar, ol erkekler. Yok. Döwde gara, maň gynýan zadym, näme üçin gynýanýan? Bizi maňa gerek zatlar bardy o içinde maňa. Gerek zatlar bardy baga. Men uzatjak gynýanýan. Men kanal näme? Kanalın içinde öz diýen gepleri bar, öz diýen sözleri bar. Ana şoňa gynýanýan. Giden dokumentler ýanyp gitdi. Faktlar gitdi, dokumentler, faktlar. Nämenin kopyasyny aldylar. Bir de özümüz öyle bağlanışykly bütün nemeleri alyp koplatlar. Onu şoň bir böleşik iwertdiler, 11 saat gepleşik diýem näme? Biz haçan bunlar ýalak bir götü oklu üçin 11 saat gepleşik etdik aý. Aýtdym, dogry aýtdyň, şu gep dogry geldi. Onlar ýalak gepleşik edilen, o var o bu kanalyň bir hemme neme gepleşigini aldan bir ullokan gepleşik ýok, biziň gepleşik edýär. Maňa diýdi, o taýda
Kaýsy ya Farhat aýtdymy ya näme diýdimi? 1,5 milden beri çykýan sen näme edýän dedi. Men 1,5 mil bolany çykalma halde boldy. Men 1,5 mil bolany çykalma halde. Ya mana biraz öz gepiňiz özüňiz tutup dursunuz. Ya men özüm çykan günüm bilýän. Näçe çykanyny bilýän. Şu kanala gepirip çykan. Bir diýen gepiňiz özüňiz bir pikir ediňiz. Maşyny gazyny basamakdan 200'den basýaňyz skors näçe? 180. Şu 180 aňala geçip 200 diýelisler. 200'den aňara geçip bilmese samoýat uçup bilmer da maşyn şu. Şonu etjek bolýarňyz o. Maşynda samoýat uçurjak bolýarňyz. Näme diýin Farhat? İýle gelen toýa gelsin diýerler ha. Eseňem şo bolup da. Indi gerek özüňe sapak bolandyr da. Indi kim almanly, kim efire goýmaly, kim bilen guruluşmaly. Bir kelleň iş edersiň de. Indi kelleň iş etseňe öz meni aýdam etseň, meni pikirim oça özüň näçe kaçyp bilseň şonca kaçyndy sen. Şu adam kurugunda oturan kurugunda näçe kaçyp bilseň şonca özüň gowy kaç. İýiň ýitirindi. Ýitirip bilseň. Özüň üçin gowy. Galany men sana dogrusyny aýdýyn sana. Galany özüň bilýän. Çykýanmy? Gürle wana şu selmişiňmi? Serdar yapyş. Men Serdarda, men riskmen. Men sizin prezidentiňiz bolup oturamok. Hani sizin prezidentiňiz de Serdar. Şoňa yapyşyň. Yapyş bilseňiz. Boldy başga gepim ýok. Minnettar risk. Akçamca dip jemlediň özüň köp sag bol. Mehribanlyk onlar inha şoňky gepleşikde siz riskin Serdaryň käbir jenaýatlaryna nähili şaýat bolanyny we şol jenaýatlaryň käbir jikmejigini siz şuň gördüňiz, diňlediňiz. Indi eliňizde ýüregiňiziň, wajdanyňyzyň üstüne goýýaňyz, wajdanyňyz nireňizde bolsa şo taýyp goýýaňyz eliňizde indi pikir edýäňiz. Serdar ýaly Türkmenistanyň zor bilen 3-nji diktatory ediljek bolýar. Şolar ýaly gutoron, jenaýatkar, ganhor, vampir biriniň jenaýatlaryny jikmejik paş edýänler, gurrun berýänler. Nähili rejimiň adamy bolup bilýär. Bular nähili agent bolup bilýär. Bular nähili şolar bilen bile hereket edip bilýär. Hiç şu akla, kelle sığjak zatmy? Iki, şunu diýen adamyň özü Kazyoluňam Hudaýdyr. Şunu diýen Kazyoluň Hudaý. Şolar ýalatlar diýenler sebäp olar üçin tapawdy ýok. Aýtdyma, ýykylsa biriniň aşagyna tutsaň, men ýykyldım. Götüm ýyrtyldy. Üstüme ýykylanyňam öňü ýyrtyldy. Bu görüp oturan zadyňyz hakykatda bu tötenlik sen maňa görýäniň anlanma diýe. Bular şonu etjek bolýar. Bular bolmaýan akly bilen, bolmaýan götü bilen gaýratly şolar ýaly özlerini virtual alemde internetde gahrman etip görkezjek bolýar. Hakyky durmuşda näme bolsa şol. Aslyn haram bolsa, onça haramçylyk eden bolsaň, onça kadýoçylyk eden bolsaň, mundan soň näme etseň? Riskin aýdyşýar. Tireçiligi, millet baraldygy ortaga goýup, şoň üstünden reyting gazanjak bolup, bizi awraýdan gaçyrjak bolýan bolsaňyz, özüňiz awraýdan gaçýaňyz. Yaman gowy bir zat ýazdy Arslan. Hiç saat başa barman soň millet baraldygy ulanýarlar diýdi edil şol. Adamlar taryhyna seredin, bütün diktatorlar näme diýär? Ya dini ulanýar, ya da şovinizm, millet baraldygy ulanýar. Zalimlaň metody şudur.
Ejide ganimlaň metody şudur. Haramzadalaň, haramhorlaň, süýtgorlaň metody şudur. Ya din ulanmaly, ya da millet parazlyk ulanmaly. 2-2-4. Şular ýazatlar göze görünip durkada inne mundan soň siz köşkün gareminiň kandidatlarynyň geplerini, gıýbatlaryny, tökmetlerini, propagandalaryny bize getirjek bolsaňyz, şolara jogaba garaşjak bolsaňyz. Onda şeýle burada dedeli. Siz Türkmenistana gitjegem bolup oturman. Biz Türkmenistana gitmek isleýän hakykatdan Türkmenistana halkyň häkimetinde boljak bir döwlet, respublika, hiç kimin geljegi, tohum tiýji 70-700 arkasy barada da şoň geljegiň gaýgatmejek şeýle eşretli gowdurmuşda ýaşajak bir döwleti, häkimeti, hökümeti üçin göreşýänler aýygyna köçelerdäki, Ýewropaň köçelerindäki itleň bokýaly bulaşma. Men sizden haýyşym. Peýdaňyz ýokmy? Ziyanyňam zam deňmesin. Maňa bilýän zat ýok. Men üçin äsiz şo köçedäki itleň boku çada ýok. Ýöne käbir adamlar istesek istemesek üns berýär, emosiýa bilen şoňa çemeleşýär, zat edýär, reaksiýa berýär, döwlet diýär, şuny şeýtsene, beýsene, şuny men nizene, daway men diýär, men ýüzümi açyp çykaýyn şolara, gowurdat diýen zat edýän ýok, bu da gerek ýok. Biz öz görüşimiz. Haram horlary gaýdyp häkimete getirmediler. Berdimuhammedowlar bolsun, Durdyýowlar bolsun, ýene görler bolsun, kim bolsa şo bolsun. Arzu edip öterler. Hiç bir gelip bilmeýär. Üçten soň puç, inni gezek halkynky, inni gezek hakykatynky. Näçe manipulýasiýa etdiler, näçe ýatyp berseler, köçede gawat geleni hödürseler, bulan elinden iştat geleni. Bulan şu adeçenni nämedenni sosial mediýadaky goýan zatlaryndan görýärler. Näme eksen şonu bilýär. Gazma, düşersin, yakma, bişersin diye. Tevratın kanuny ýalňyşanok, Allahjan ýalňyşanok. Şoň üçin mehriban doganlar, alın size fakt, alın size faktlaryň jikmejigi, mundan meter, merk gerekmi diye Türkmen. Merk parçada ölüm diye, yani adam biri sizi anandırmak üçin ölüp görkezmeli. Ananya, gollaya, göreşe. Kime gep gıyvat gerek bolsa, kime bolgusuz zatlar gerek bolsa, bul adrese o zatlar ýok. Biz gyssanmaly, biz tijenmeli, biz näçe çal işlemede aladarlarymyzy bitiribilsek, näçe çal ine riskimiz gelli, beýleki eginleşlerimizi getirip üýşüp hökümetimizi gursak, siyasi işlemimize şu taýda başlasak, bu hemmemiz bile ağzı birlikte, hemme adıma tayyar edip, vatanımıza dolansak, bolly. Bizim işimiz şu. Riskem öz gözü bilen gördü. Gijeň nidi işleýär. Muň ýanyndan maşgalamyzam ikinji plana goýamsak. Çağalar bilen maşgalamyzy bilen hemmeniň öňündäki borjumyzy deň derejede ýetirýär. Şoň üçin bize bular ýaly artyk maç pohlary, zatlary görkezjek bolup şolara bizden jogaba garaşma. Mundan soň mena biýar bolum dogryma diýär. Ýadadym. Riskem şuň iň soňy diýdim men aýtjak näme bolsa da jikmejik detallary berjek diýdi. Berdi, ömrü uzak bolsun, sag bol risk. Awa, seňem işleň uğruna bolsun, halka eden hyzmatyň üçin Allahjan sen ýoluňy açdy, getirdi, goýdy Germaniýaňa iň gowy ýerine. Awa, toýly bolsun, düşünli bolsun, sag bol, kommentariýaçylar, tomaşaçylar gözüňiziň nury öçmesin, kommentariýaçylar eliňiz, ýüzüňiz dert görmesin. Sana ullakan taňry ýarkasyň risk, biz hemişe hakykatyň tarapynda, şoň üçin mehriban doganlar. Hakykatyň hatyrasyna özüňiz bolmasa da geljek nesilleriniň
namusynyň baskylanmalygy üçin, nähak türme basylmalygy üçin etmedik etmişlerini vurulup, ýenjilip, boýununa aldyrılıp basylmalygy üçin. Şolaň talanmalygy, ýenjilmezligi, ýekirilmezligi üçin gowur durmuş, gowur döwlet hökümeti isleýän bolsaňyz, hakykatyň hatyrasyna hakykat üçin görüşiň, hakykatlary ýaýradyn gollan. Men o käýberler ýani men kanalyma agza bolun, men kanalyma istediňiz agza bolun, istemediňiz agza bolma. Hiç ýer gazaplandyran ok. Bizim görüşimiz, bizim edýän işimiz YouTube'daky gurrunlarda, sosial mediadaky gurrunlarda bizdiňe halkymyzy ýüreklendirmek üçin edýän işimiziň milyondan ýekeje bölegini birazajyk görkezýär, düşünýär. Mesajy almalada. Etip bolsa, eňneşlemizem şu kanalla häzir gynantagyň güzeran kynçylyklar sebäpli gatnaşyp bilmeýän biziň kanala alyp barýan eňneşlerimiz bar. Şolaň hemmesini biz üýşürýär netip bolsa. Hemmesi bilen bile bir hökümet kurýar. Guppa ýaljak rejim döredýär. Halkyň häkimetini kurýar. Kanunlaryny hemme zatlaryny hiç kimin, hiç bir şerraýyň, hiç bir owruýyň, hiç bir maşenik tohumyň, klanyň ömrüne gaýdyp, bozup bilmejek, üýtgüdüp bilmejek görnüşine kanunlar taýýarlap, edilşi Germaniýan kanunlary ýaly edip, awtomatiki ýagdaýa getirýär. Ondan soň her kim nämäni hak edýän bolsa şonu alýar. Kanunyň öňünde, adalatyň öňünde hemme kişi deň bolýar. Ana, mekromanda bolýar. Biziň borjumyz şu, biz şu borjumuzy risk we beýleki eginleşlerimiz bilen bile edip berýär, bitirip berýär sizi. Isle goşulun, isle goşulmaň. Kanal meselesi. Prosmotr, tomoşaçy sany agzalady, bu zatlar bizi gyzyklandyrýar. Şu taýdan geljek 25-30 euro men elektrik pulumda ýeten. Men hiç zadymda, men montajlar üçin ulanýan programmalarymyň tölegine de ýeten. Şu wagtda günýaýlym edip oturan StreamYard programmamyň abonalygyna da ýeten. Pul bilen bolýan zatlarda däl bu taýdan geljek pul. Aňyr geste 100 euro gelerde näme? Men çykarýan çykdaýjym näçe etdi. Öňe bilmän näme üçin edýän? Şunu sizi ýüreklendirmek üçin, ruhlandyrmak üçin göreşýän göreşip otur. Goşan goşup otur. Şolaň üstüne, yüreğine, yöreyen yoluna tokattırma. Sizden hayır. İyi uğursuz olmaz. Yol egirsiz olmaz. Bir cemiyette oğrum olmalı, cümrem olmalı, küntem olmalı, haramzada da olmalı, maşininem olmalı, maymunam olmalı, her kim olmalı. Yönü olur. İlatlı punkutun daşına, önkü atavabalamızın edişiyalı, oğulun şäherliň daşyna keppelerde onna bolmaly. Halkyň arasına girmeliler. Kaz ýollyk etmeliler, agzalalyk döretmeliler, adam satmalylar. Şoňa fursat bermeliler. Mekromanda onlar. Şoň üçin köp sag bolun. Ştaýda gowur näme ýaly? Arslanjan şonu bir goýaýyn. Hawa zyany etse pul gazanýar olar diýe. Ine size düşündürüş. Başka näme gerek? Чем чудовищнее ложь, тем охотнее толпа верит в неё. Геббельс. Propaganda üktü biri Goebbels diýilýär. Näçe diýe yalan gorkunç bolsa, näçe yalan öwüşgünlük bolsa diýe talpa diýäni sürü, köpçülük şoňa diýe, şonça diýe üns berýär diýär. Şoň üçin yalan şolar ýalyky diýe gorkunç hem öwüşgünlük bolmaly diýe.
tesvirlerle bitirýän Ramazan Juma boynu gysganyň itleri nirde pok bolsa şol ýerlerde ýysalyp ýörerler diýe. Başka Karacaoğlan illeşler bir var hemmämizi öz penatyna saklasyn işiň rowaş türkmenim döwlet risk ömrüňize bereket Allah ýarynız bolsun hemişe baryňyza şükür. Köp sag bolun mehmanda onlar. Bu zatlaryň ýanyndan ýygyderli ýagdaýda duýduşluk bildirip ýören bizim watandaşlarymyz bar. Ýygyderli bize maglumat, video, material, tesisat iýerip turan dünyadaky bolup geçen wakalarla baglanşykly, Türkmenistanda bolup geçen wakalarla baglanşykly öz gözünden gymmatly garaşlaryny, analizlerini, synlaryny bize iýerýän, paýlaşýan, makale berýän, bizi hasam kämilleşmemize kömek edýän, bizi kämilleşdirýän illeşlerimiz, doganlarymyz bar. Hemmesini ulakan Taňry ýarkasyn. Bu görýän zatlaryňyz alınjak netijeler, alınjak hasyl, guruljak Türkmenistanyň Halk Respublikasy, döwlet baýanyň, baýhanyklarynyň Türkmen kanalynyň adyny däl. Esasy perden arkasynda soň görürsiňiz olary. Ekip bolsa. Şolong çekýän zähmeti, şolong ıhlasy Türkmenistanyň hiç zat edilmese de elini açyp Allah Taala'dan bizim üçin, ata-babalarymyzyň ruhlaryndan bizim üçin golluk, topik isteyen illeşlerimiziň dogasynyň netijeleri bulatlar. Biziňem şoň içinde bir damja goşanjymyz bar bolsa, ýa-da goşandymyz bir damja ýaljak bolup bilse biziň armanymyz. Halka hyzmat, hakka hyzmat, mehriban doganlar. Biz halk üçin görüşýär. Edýän işimiz hemme zadymyz ortada. Hökümetiň adamlary bilen işleşjek, oturup çay çörek ýyjek, olardan çörek ýyjek, olardan çörek hantama, olardan 200-350 dollar hantama bolýan adamlar bolsa biz bu işleri etmeýär. Biz tanaýan. Näçe ýyllar. Şoň üçin tanamaýanam tanar diýip umyt edýär. Şu jikmejik faktlardan soň. Risk ömrüňiz ok bolsun, taýja bol. Taňry ýarkasyn, toýuňda gaýtsyn. Mehriban doganlar şoň bilen şoňky efir üstaýda jemleýän ýapýan. Türkçe, Türk dilinde gepleşiklerimiz başlaýar. Türk dilinde gepleýän türkmenler, Türkiýedäki doganlarymyz, olaram şu hakikatlary bilsin diýip olara da taýýarlap başlaýar. Nädip bolsa, rus dilindäki kanalymyzdan bollugundan o taýda da bir zatlar goýýar. Şoň üçin görüş dowam edýär. Görüşüň ýany bilen wagt tapdığımızdan sosial mediada, internetde size gerekli materialları, maglumatlary berip durarız. Sizi ruhlandyrmak üçin. Şuňlukça şundan ibaret Allah ýarynız bolsun, ömrüňize bereket. Esasy Türkiýedäki doganlarymyz iň köp tamaşa edýänler ikinji ýerde Amerikanyň Birleşen Ştatlaryndaky. Olaram häzir eýem güne başlaýarlar. Şoň üçin günleri aýdym bolsun, bereketli bolsun. Hepden soňunda diňjaly bilseňiz, gowja diňjalyň ýöne bilýän köpüňiz işlemäge mejbur, ýöne wagtlaýynça nädip bolsa eden ihlasymyzyň hemmesi ýerine gowşar. Hakyňyzy iýdirmez, şunu bilseňiz bolýar. Allah ýarynız bolsun, salykda, toýda görüşelim, mehriban doganlar.